Libap vilayetynyň merkezi şäheri Türkmenabatda orta mekteplerin ýokary sınıflarında okuyan okuwçy oglanlaryň arasynda toporlaýyn ýakalaşyklaryň we talaňçylyklaryň göz görteli köpelendigini syňlasa bolýar. Bu ýagdaýlar barada maglumat berýän Lewaply enatalaryň okuwçylaryň ençemesi we şäheriň polisiýa bölümindäki çeşmämiz bu wakalarda yetkinjekleriň pyçaklanmagy ýaly wakalaryň hem bolýandygyna aýdýarlar. Toparlayan çaklaşıkları köplenç iki mektebin ýokary sınıf okuwçylaryň arasynda bolup, bu ýagdaý soňky 2 aýyň dowamyna hasy itileşýär. Şäheriň Komsomolsk demirýolçylar 3-nji kwartal 3 punkt we 1-nji etrapçylaryna okuwçylaryň arasyna uruşlar her hepde diýen ýaly ýüze çykýar. Dip şäheriň 3 punkt etrapçasynda ýaşaýan mektep okuwçylarynyň biri anonim şertde gurrun berdi. Ol çaknyşyklaryň dürli sebäpleriniň bardygyny, esasan her bir mektebiň yetkinjekleriniň özleriniň beýleklerden goşadyrnak içinde güýçlüdigini görkezmäge ýa-da ikrar etdirmäge çalışýandygyny aýdýar. Olar etrapçylardaky territoriýalary hem özlerçe paýlaşyp, hamala bularda özleriniň agalyk edýändiklerini öňe sürmäge çalışýarlar. Bu ýerde paç almak meselesi hem bar. Ýakalaşyklara gatnaşýanlaryň köpüsi spirtli içgilere dürli psihotropik dermanlary garşdyryp içýär diýip okuwçy bellidi. Bu maglumatlary şäheriň polisiýa bölümindäki ygtybarly çeşmämiz hem tasdiklap, has ýeti ýagdaýlara getirýän toporlaýyn çaknyşyklaryň esasan 3-nji kwartalda yerleşýän 20-nji we 27-nji mektepleriň okuwçylarynyň arasynda ýüze çykýandygyny aýdýar. Seýlede Komsomolsk etrapçasynda yerleşýän 16-njy we 17-nji mektepleriň okuwçylary bilen 28-nji ýürütilişdirilen mektebiň okuwçylarynyň arasynda hem çaknyşyklar ýygy-ýygydan gaýtylanýar. 1-nji etrapçyda yerleşýän 31-nji mektebiň we 2-nji etrapçyda yerleşýän 21-nji mektebiň okuwçylarynyň 3 punkt etrapçysynda yerleşýän ähli mektepleriň okuwçylarynyň arasynda hem çaknyşyklar ýygyderli ýüze çykýar. Dip polisiýadaky çeşmämiz bellidi. Ol bu çaknyşyklarda yetkinjekleriň pyçaklary we taýaklary ulanmagy we birek-biregine agyr şikes ýetirmegi bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolýandygyny aýtdy. Bu babatda 3-nji kwartal 3 punkt we Komsomolsk şäheriň kriminal etrapçylary hasaplanýar. 3 punkt etrapçysy Aşgabatyň Hitrovkasyndan hem has beter. Soňky döwür kärdeşlerimiz gijelerine bu etrapçylara girmäne gorkýarlar. Ýaş ýigitleriň arasynda artýan ýakalaşyklar 1990-njy ýyllaryň krizisini ýatladýar diýip polisiýadaky çeşmämiz bellýär. Mundan başga da yetkinjekleriň gorkuzmak ýa-da fiziki şikes ýetirmek arkaly beýleki mektepleriň okuwçylarynyň puluny we beýleki goşularyny zorluk bilen almagy bilen bagly ýagdaýlary hem ýygyderli ýüze çykýar. Klasyň remontuna kömek etmek üçin mektebe geldim. Öýe gaýdýan pursatymda 16-njy mektebiň okuwçylarynyň 7 sanysy köpçülik bolup öňümden çykyp ýüzüme şarpyk çalyp gorkuzyp pulumy aldylar diýip Komsomolsk etrapçasyndaky 28-nji mektebiň 10-njy sınıf okuwçysy geçen hepdäniň dowamynda başdan geçiren ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Polisiýadaky çeşmämiz ýakalaşyklara we talaňçylyklara gatnaşýan oglanlaryň köpüsiniň enatasynyň gazanç etmek üçin daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidendigini ýa türmede oturandygyny ýa-da ýeke enataly maşgalalardan dygyny hem bellýär. Habarçymyz bilen anonim şertde söhbetdeş olan enatalaryň ençemesi ýaşlaryň arasynda ýakalaşyklaryň we talaňçylyklaryň häzirki gerimini garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndaky goşadyrnak içinde agyr ýagdaýlara meňzedýär we muňa alada bildirýär. Perzendimi daşa çıkarmağa gorkaryn. Dün goňşeýimin gyzynyň boýunda kesepini gündiň güni oğurladylar. Indiki pidanyň çagamyň biri bolmakdan gorkaryn. Çagam käbir köçeleriň hopludygyny, olardan asla geçmeýändigini aýdýar. Hökümetiň azuda asmanly parahat ýurdumyz bar diýlen äheňindäki propaganda sendi işlänok, işsizlik we ykdysady krizis jinaýatçylygyň artmagyna getirýär. Dip demirýolçylar etrapçasynyň ýaşaýjysy anonim şertde 19-njy iýunda gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň bilim we polisiýa bölümlerinden şeýlede gurrun edilýän mekteplerden resmi tesvir alyp bilmedi. Türkmenabatdaky bu ýagdaýlar barada 18-nji iýunda garaşsyz neşir Türkmen News hem habar berdi. Neşiriň maglumatynda iýunyň başynda Türkmenabatda 14-17 ýaş aralygyndaky 4 mektep okuwçysynyň talaňçylykda
aýyplanyp tutuw edilendigi bellenilýär. Mundan öň 2023-nji ýylyň dekabrynda habarçylarymyz paýtagtda we ýurdun beýleki şäherlerinde yetkinjekleriň arasynda toporlaýyn uruşlaryň we ýakalaşyklaryň artýandygyny, syňnasa bolýandygyny habar beripdiler. Şonda Mar welaýatynda kämillik ýaşyna yetmedikleri bilen işleýän polisiýa işgäri jenaýat edýän we jenaýatyň pedasy bolýan yetkinjekleriň köpelýändigini hem aýdypdy. Türkmenistanyň häkimetleri bu wakalar barada pikirini beýan etmeýärler. Şol bir wagtda olar enatalardan howpsuzlygy üpçün etmek we çağlaryna gözegçiligi güýçlendirmek talabyny artdyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada ýurdun berk döwlet gözegçiligindäki media serişdelerinde hem mesele gozalmaýar.